Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gadyrly dinleyijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 12-nji apreli hepdeniň tişenle güne. Habarlar günnelik gepleşigimizde Pragdaky studiýadan men Sehra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Freedom House guramasy postsovet ýurtlaryndaky ykdysady problemalar durnuklygy howp salýar diýär. Bu ýagdaý Orkiýetde, Azerbaýjanda, Belarusda, Kazakstanda, Täjikistanda, Özbegistanda we Türkmenistanda elçiligine galýar. Ukrainada täze hökümeti düzmek barada gepleşikler dowam edýär. Parlamentin häzirki başlygy Vladimir Groysmanyň bu wezipä bellenip bilinjektigi baradaky garaýşlar ortaga atylýar. O sanyň Türkmenistan bilen serhetleşen marşçyk etrafynda söýüşçüler bilen hökümet güýçleriniň arasynda çakmyşlyklaryň bolanyny habar berilýär. 3-4 günden beri yaman uruş vardı. Artık Kürtlerin talafatının kapatın aklının düşmanın talafatları onun olan. Aşgabatda mundan 23 ýyl öňgürlen mescit bir kanun diýilip ýykyldy. Geçen hepde hökümetin agyr tehnikasy gelip Aqsa mescidini bir ýan çetinden ýumrup başlady. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlar eşitdirmäsi inen şart ýarym saatlyk habarlar günnelik gepleşigimizde geçmeden ozal günüň täzelikleri bilen tanyş bolaň. Owasanyň Taliban hereketi özüniň maýyl howada söwüşmek möwsüminiň başlandygyny ma'lum etdi. Her ýyl eglan edilen bu jarnama ýowuz Tomus paslynyň başlandygyny aňladýar. 12-nji aprelde media guramalaryna uğradylan e-mailde söwüşçüler ýazky hüjümler diýilip atlandyrylan çäräniň yerli wagt bilen ýerden saat 5:00-da başlandygyny aýdýarlar. Taliban hereketi bu hüjümleriň agzalyan topary döreden Molla Muhammed Omaryň hatirasyna Omary operasiýa diýilip atlandyrylan jakdygyny aýtdy. Omar mundan 3 ýyl öň aradan çykypdy. Şeýlede beýanatda Amerikan basywalçylaryna garşy jihady amala aşyrmak mukaddes borçdur diýilýär. Taliban hereketiniň täze lideri Mullah Akhtar Mansur söwüşi güýçlendirip ýurduň ähli künjegine ýaýwanlandyrdy. Hatda ol geçen ýyl Owensanyň iň uly şäherleriniň biri Gundudyň kontrollygyny bir näçe ýyllyk ele geçirdi. Freedom House özüniň täze hasabatynda ykdysady kynçylyklar öňkü Sowet Soýuzynyň berk ornan diktaturalarynda durnuklygy howp salýar. Günür Ýewropada migrasiýa krizisi populizmi güýçlendirýär. Balkanlarda hem reformalar ýyda gaýdýar diýip duýduruş berýär. Merkezi Birleşen Ştatlarda ýerleşen hukuk topary Orkiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň awtokratiýa ýapyrşmagy 2015-nji ýylda artdy diýär. Freedom House guramasynyň geçişdäki ýurtlar baradaky ýyllyk hasabaty öňkü Sowet Soýuzynyňky Balkanlardaky we Orta Aziýadaky 29 ýurtda demokratik ösüş boýunça edilen gözekçiliklere daýanýar. Bu ýagdaý öňkü Sowet Soýuzynyň 7 ýurdunda hassa beter bolup, Orkiýetde, Azerbaýjanda, Belarusda, Kazakstanda, Täjikistanda, Özbegistanda we Türkmenistanda elhençligine galýar. Bu ýurtlardaky diktatorlar adyndan 10 ýyl bäri häkimiýet başynda diýilip beýanatda nygtalýar. Orkiýetiň Goranmak ministrligi Siriýede Rus harby dikçörüniň helakçylyga uçrandygyny we 2 harby işgäriniň helak bolandygyny aýdýar. Ministrligiň maglumatynda MA-28 kysymly hüjüm edici dikçörüň urulup ýykylmandy. Onuň 12-nji aprelde Siriýanyň Homs welaýatynda helakçylyga uçrandygy bellenýär. Şeýlede maglumatda dikçördaky pilotlaryň jesediniň anyklanandygy we olaryň Hmeymimdäki Rus howa bazasyna getirilendigi aýdylýar. Indi çenle bu waka barada jikmejik maglumat berilmedi. Germaniýanyň prokurorlary Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň Nemis milli telekanalynda özü barada satiriki goşokan wäşe garşy arda berendigine habar berýärler. Germaniýanyň günwataryndaky Mainz şäheriniň prokurorlarynyň 11-nji aprelde ýaýradan beýanatynda Erdoğanyň waşy Jan Bohmermana garşy şikayet ardasyny berendigi aýdylýar. Bohmerman telewiziýada türk lideriniň professional akmakdygyny ýaňsylap, onuň haýwanlar bilen jinsy hereketleri ýerine ýetirendigini öňe sürýär. 31-nji martda Germaniýanyň ZDF telekanalynda görkezilen gepleşik Berlin bilen Ankaranyň arasynda diplomatik tersleşigiň döremegine sebäp boldy. Türkiýanyň hökümeti telewiziýada okalan goşgynyň kabul ederlikli däldigini aýdyp, wäşi Bohmermanyň ýurdun başçylygyny kemsitmek de cedalandırılmalıdığını aytdı.
Orsiýetli ýazyjy Boris Pasternak'ın Doktor Zhivago adly romannyň 2 bölüminiň el bilen eden bellikleri 11 aprelde New York'un auksion öýünde 77.500 Amerikan dollaryna satyldy. Satyn alyjynyň adyny ma'lum etmeýän Bonhams auksion öýünüň aýtmagyna görä, golýazma agzalyan kitabyň 3-nji we 4-nji bölümleriniň taslamasyny öz içine alýar. Bu garalamadagi käbir sözlemler romanyň soňunda yerleşdirilipdir diýip auksion öýünüň web saýtynda habar berilýär. Doktor Zhivago kitaby Sowet neşriýatçylary tarapyndan reddedilipdi. Soňra kitap ýurdun daşyna çykarylyp Italiýada çap edilipdi. Hormatly dinleýijiler, siz şu saatdyň käbir möhüm habarlary bilen tanyş bolňyz. Saatlar hareket etmeden soň gepleşigimizi dowam etdirýäs. 10 aprelde Düýwe Birleşen Ştatlarda yerleşen Freedom House guramasy geçişdäki ýurtlar atly hasabatyny çap etdi. Hukuk toparynyň bu hasabaty öňkü Sowet Soýuzynyňky Balkanlardaky we Orta Aziýadaky 29 ýurtda demokratik ösüş oýunçy edilen gödökçüliklere dayanýar. Bu hasabat barada jekmejek maglumatlary Germaniýadaky habarçymyz Arat Perüşden dinläliň. Freedom House özünün täze hasabatyna ykdysady kynçylyklar öňkü Sowet Soýuzynyň bir gornan diktatoralaryna durnuklyga howp salýar. Günnäger Ýewropada migrasiýa krizisi populizmi güýçlendirýär, Balkanlarda hem reformalar ýa-da gaýdýar diýip duýduruş berýär. Merkezi Birleşen Ştatlarda yerleşen hukuk topary Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň autokratiýa ýapyşmagy 2015-nji ýylda artdy diýär. Freedom House guramasynyň geçişdäki ýurtlar baradaky ýyllyk hasabaty öňkü Sowet Soýuzynyňky Balkanlardaky we Orta Aziýadaky 29 ýurtda demokratik ösüş boýunça edilen gödökçüliklere dayanýar. Hasabat 10 aprelde çap edildi. Bu ýagdaý öňkü Sowet Soýuzynyň 7 ýurduna hassa beter bolup, Orsiýetde Azerbaýjanyna, Belarusda, Kazakstanyna, Täjikistanyna, Özbegistanyna we Türkmenistanyna elherçiligine galýar. Bu ýurtlardaky diktatorlar adından 10 ýyl bäri häkimiýet başynda. Hasabatda sarp edilýän haritlaryň aýratyna nebitiň bahasynyň global derejede aşaklamak bilen birlikde Birleşen Ştatlaryň we Ýewropanyň Orsiýete garşy girden sanksiýalarynyň we Orsiýet tarapdan hem bulara jogap edilip girdilen sanksiýalaryň regionyň ykdysadyetini ysgyndan gaçrandygy bellenýär. Ykdysady kynçylyklar Orsiýeti çökünlüge etip nebit gaz öndürýän ýurtlarda şol hatarda Kazakstanyna, Türkmenistanyna we Azerbaýjanyna valyuta krizisine we büdjet ýetmezçiligine getirdi. Krizis goşmaça kömek we migrant işçi güýji sebäpli Orsiýete garaşly ýöne energiýa esaslanmaýan ykdysadyýetlerde gawşatdy. Kyrgyzstanyň, Belarusyň, Özbegistanyň we Täjikistanyň hem 2016-njy ýylda çökünlüge düşmegi mümkin diýilip hasabatda aýdylýar. Geçişdäki ýurtlar proýektiniň direktori Neýçengan Azatlyk radiýasy bilen geçirilen gepleşikde bu ýurtlar inni ençeme ýyllap ykdysadyýetlerini dürleşdirmekden boyun gaçyrmagyň oňoýsuz netijeler bilen ýüzbeýiz bolar ýa-da asasan we jogapkärçilikli hökümet sistemasyny döretmeli bolarlar diýär. Ösümdäki ýyl sosial protestlaryň has köp boljak doguna şüphe ýok. 2015-nji ýylda köp bolan bolmagy ähtimal. El ýeterli bolan maglumatlardan siz Türkmenistanyna ykdysady meseleler boýunça sosial protestlaryň turan doguna eşidensiňiz. Pulun hümmeti peseldilenden soň Azerbaýjanyna uly proteste şaýat bolduk. Şeýle köp sanly zähmet migrantlarynyň aýratyna Täjikistana dolanyp gelýänini bilýär. Bu bolsa işsiz ýaşlaryň uly gatlygyny döredýär. Bu hem elbetde güýçli protest topary diýip şenkan aýdýar. Ol ýol başçylar muňa öz kontrollyklaryny ýene bir gezek tasdiklamaga gönüktirilen çäreler bilen jogap berdiler diýär. Habarçymyz Arat Perüşiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Ukrainada täze hökümeti düzmek barada gepleşikler dowam edýär. 10 aprelde Premier Ministr Arseniy Yatsenyuk wezipesinden çekilýändigini elan eden soň Ukrain parlamentiniň häzirki spikeri Volodymyr Groysmanyň ady Premier Ministr wezipesine teklip edilýär. Bu barada kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dikkatiňizde hödürleýär. Ukrain kanun çıkarıcıları yurtdaky siyasi durnuksyzlygyň soňuna çykmak üçin koalisiýon hökümeti düzmek ugrundaky tagallalaryny dowam edýärler.
10 aprelde Premier Minister Arseniy Yatsenyuk wezipesinden çekilýändigini yglan etdi. Netijede parlamentin häzirki başlygy Vladimir Groysmanyň bu wezipe bellenip bilinjektigi baradaky garaýşlar ortaga atylýar. Yatsenyuk ýurtdaky reformalary gowşak depkinde alyp barýanlykda aýplandy. Prezident Petro Poroshenko'nun yakın yaranı Groysmanyň kandidaturasyny prezidentin Petro Poroshenko'nun blogu we Halk Fronty partiyasy guldaýarlar. 12 aprelde parlamentin vice-spikeri Andrey Paraboy 4 tane garaşsyz deputatyň Petro Poroshenko'nun fraksiýasyna goşulandygyny ma'lum etdi. Bunun netijesinde Petro Poroshenko'nun blogu bilen Halk Fronty partiyasynda koalisiýa hökümetini düzmek üçin zerur bolan artykmaçlyk döredi. Bu ağırlykda täze hökümetiň düzümi kesitlenip başlady. Odolky sermaýe menejeri Aleksandr Danilyuk'un täze mali ministri boljakdygy çak edilýär. 40 ýaşly Danilyuk Poroshenko'nun administrasiýasynyň başlygynyň orunbasarydyr. Käbir ekspertler Danilyuk'un we Groysmanyň ýokary derejeli wezipeleri bellenmegi netijesinde häkimetiň prezidentiň we onuň töweregindäkilerin elinde jemlenmeginden huwatir edýärler. Bu ýagdaýlara reformçylaryň nägileligini bildirmeginiň mümkindigi hem aýdylýar. Kanun çykarjylar täze koalisiýa we premier ministriň kandidaturasy boýunça parlamentde ses berilişiň tiýsenbe güni giýislik geçiriljakdygyny ma'lum etdiler. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýyky bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýyky wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleşigimizi Türkmenowan serhediniň golaýyna bolup geçen wakalary degişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owasanyň Türkmenistan bilen serhetleşen marçak etrafynda söwüşçüler bilen hökümet güýçleriniň arasynda güýçlü çaknyşyklaryň bolanyny habar berilýär. Mundan 4 gün ozal Bathy welaýatynyň marçak etrafyndaky Owan postuny 200 çemesi söwüşçüniň hüjüm edendigi, çaknyşyklaryň netijesinde ençeme söwüşçüniň öldürilenligi aýdylýar. Bu barada jikmejik maglumat almak üçin kärdeşim Muhammed Tahir Owasanyň marçakdaky serhet güýçleriniň komandiri Döwlet Mawin bilen söhbetde Döwlet ağa marçakda siziň töwerekleňizde täzeden uruş başlapdyr diýip eşitdik. Nähili ýagdaýlar edilşi mümkin? Şuň 4 günrak bolýar marçakda bir tüleýimiz bar ki, şoň marçakyň nokta sıfırında soň üstüne talibanlar bir 3-4 nefer agaýarlar bilen gelip şonu mahsur edip soň üstüne hemle edipdiler. 3-4 günden beri yaman uruş bar ki, Kürdilerin talafatından düşman taraftan 11 nefer öten akşamdan düşmanın talafatları ondan oğlum olan Kürdiler hazır bilen yukarıdan bizlere kömekler tutular, helikopterler kömekler tutular. Bizlerin inşallah bu vaziyetler normal yine de kömekler de konuşamak mimallıyor. Uruşun edil bolan yeri nire Döwlet ağa? Marçana ahir kısımlarında uruş bolan. Serhet bilen araňyz näçerek? Serhet bilen Türkmenistan bilen çok kalanyň ortada 1 kilometr bardy. Serhede bir ziýan ýetip bir ok düşüp ony bir ýagdaýla gözeýildimi? Yok, mayda yaraglanma bir okudu öyle var geçenler şayet geçenler olmaz onu yaraglanmadan oku geçen geçen Uruş gidip durukka mesela serhedin aňyr tarapynda haýysy bir hereketlilik gözeýildimi Türkmenistan tarapyndan? Marçanyň özünde şu kalanda söwreginde var talibanlarym, Owanyň içinde var, Owganystanyň kışlaklarynyň içinde var, daraklardan o diwarlardan merdimin üzerinden talipler şoňa tena edip urup başga şükür barlygyda başga tarapdan kıdam müşkilýär. Ýok diýjek bolýanym, serhedin aňyr tarapynda Türkmenistanyň eskerleriniň sany köpelip ýa-da bilemek, wertalyotlarynyň uçuşy ýanak bir ýagdaýlar gözeýildimi şu uruş gidip durka?
Olar şöyle özünün tedaviri var. Onların imkanatı var. Yönlerin tedaviri var. Bizim gözümüze iyilenok. Yönlerin yönküzü vazifedar adamları şayet onların tertibat alınmasa onlar o onların emniyetini kovu alan olur. Devlet matlab alan olur o onların bir tertibatını. Siz emniyetini alan dediniz. Mesela şu hopsuzluğunu berkidenliğini görkeziyen nahil işaret alamatları var Türkmenistan tarafından. Türkmenistan'a gelmesi 24 saat gün bir gelmesi hem rahatları olar bir munazzam büyüsü devlet geçip hem de rahatı bizler bana değeri yüzden uzaktan görüyoruz. Olmasa başkasının tertibatını önler tutan da ona görenisini kovma kamlanda. Siz bilen bir haysi bir aragatnaşa geçtirir mi? Soňky uruş başlanandan soň uruş gidip durka. Olar bize eger haysi bavatdan inşallah kömek dileseler şayet derse bize kudamlı yok vermez olur bir tarafta onun bir kömek dilemiz ama falan zaten diyemiz bizler ortamın asbatımız koyudur kudamlı içine çıkan pılla olan işi ya bizim içine çıkan pılla bayrak koyup birbirimizi irtibatamaz olmasa başka kudamlı müşkül yok. Düşündüm. Şimdi bundan beýlek plan näme döwlete? Tabii planımız var. Çünkü komandolar gelip düşüktü ama Karanay'dan Harap'tan komandolar gelip düşüktü. Bizler Taliban'ın üstüne ameliyat etmek için şayet bir vakti zamanı bile sonun tıkarı takip edilmek için önemli. Ol Taliban diyeniz şu yerin yerli adamları mı yoksa Anır'dan berden gelenlerin var mı? Anır'dan da Kovutmas'tan Karanay'dan Margap'tan gelenler var. Marçanı özünden hem var. Marçanı Türkmenlerinden hem var. Oğanistan'ın beýleki yerlerinde mesela yankı Cevizcan'da, Faryap'ta uruşyan Talibanların arasında şu Merkez Aziýadan, daşary ýurtdan gelenlerim bar diýilýär. Siziň töwereňizde de gözeýilýärmi şoň ýaly adamlar? Yani o barada malumat alıp bilemiz yok, on barın yoğun bilemiz yok, imkanı var, babası imkanı var, yok o da. Olya, döwlete beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun. Kärdeşim Muhammed Tahiryň owan güýçleriniň Marçakdaky serhet güýçleriniň komandiri Döwlet Mawin bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat e-mail belgesi gmail.com adresimize şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleşigimizde Türkmenistana değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Aşgabatyň 8-nji mart sewitindäki Ýolatön köçesinde yerleşýän mesjid ýykyldy. Yerli ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä, türkmen häkimetleri ýaşaýjylar tarapyndan mundan 23 ýyl odal gurulan mesjidiň bir kanun gurulandygyny aýdýarlar. Bu barada jekmejek maglumatlary habarçymyz Sultan Açylowadan dinläliň. Aşgabatda ýene bir mesjid ýykyldy. Paýtagtyň odallar Vasmoy diýilip atlandyrylýan ýerinde yerleşen Aqsa mesjidi ýere-ýeksan edilip, innan diňe bir minara galdy. Ýolatyn köçesiniň ugrundaky halk arasynda nohurlaryň mesjidi diýip tanalýan bu mesjid mundan 23 ýyl odal ýerli ýaşaýjylaryň öz güýjüne, öz hasabyna gurulypdy. Mesjid giň howluda yerleşýärdi we onda ýüze golay adamynyň namaza durmak mümkinçiligi bardy. Mundan 2 hepde töweregi öň yerli häkimetler agdalyan mesjidiň töweregindäki Ýolatyn, Gökdepe, Fiskulturnaýa köçeleriniň ugrundaky ýaşaýjylara olaryň jaýlarynyň ýykyljakdygyny we şol sebäpden hem bu meselede degişli taýýarlyklary görüp başlamalydygyny tapşyryk gitdiler. Bu talabyň iyi süre geçen hepde hökümetiň agyr tehnikasy gelip Aqsa mesjidini bir ýan çetinden ýumrup başlady. Binanyň agla we bölegi betondan bolan soň, onu kerpiç saýlar ýaly söküp aýyrman günmel buldozer bilen tekillediler. 1990-njy ýyllaryň başynda Aqsa mesjidiniň guruluşyna gatnaşan yerli ýaşaly Ýolaman aganyň aýtmagyna görä, bu mesjidi ýykmak üçin häkimetler onuň aslynda bir kanun gurulandygyny tutarak edinipdirler.
Bu meçidi guranmazda 23 ýylyň dowamında onuň kanunlygy ýa-da bir kanunlygy barada hiç kim dilýärmedi. Indi bolsa meçid ruhsatsyz gurulypdyr diýip Hudaýyň öýüni kületdiler diýip 70 ýaşyndaky Ýolaman aga öz nägeleligini bildirýär. Ýolaman aga meçiddäki dini kitaplary, namazlyklary, sowatjylary şäheriň beýleki meçidlerine uğradyp ýetişendiklerine garamazdan meçiddäki şkaf, sandyk, halajenlik ýaly goşlaryň zirdi bile garyşyp harap bolandygyny aýdýar. Häzir meçidiň duran ýerini weýran edilen binanyň guruluşy dargap ýatan materiallaryndan arasalama işleri alınıp barylýar. Bu ýerdäki işçileriň aýtmagyna görä, meçidiň 25 metrlik beýik minaratyny sökmäge kyn görüp, onuň düýbüni buldozer bilen gazyp ýykmak kararyna gelinipdir. Gepin gerdisine görä aýtsak, soňky ýyllaryň dowamında paýtagtda Aksadan başga da azyndan 7 san meçit ýerýeksan edildi. Olaryň arasynda Aşgabatyň Gaza tebitinde ýerleşen Hezret Omar meçidini, Atamrat Şah ýolunyň urundaky Imam Rıza meçidini, Türkmenistan Iran ýolunyň urundaky Hezret Ali meçidini, Partizan köçetiniň urundaky Imam Agzyn meçidini, Ilat arasynda ilerki Garadamak obasy diýilýän ýerdäki Gurban Mehmet Ahun meçidini, Şorgaradamak obasyndaky Awadan meçidini, Çoğully meçidini agdasa bolar. Bu meçitleriň aglabasy soňky ýyllarda paýtagtda alınıp barlayan guruluşyklaryň çäginde ýykylyp ýok edildi. Habarçymyz Soltan Açylwanyň beren maglumatlaryny dinlediňiz. Gaderly dinleýijiler, bu meçidin ýykylan pursatlaryny görkezýän ýörite fototerge biziň azathabar.com web saýtymyzda tomaşa edip bilersiňiz. Web saýtymyzda Türkmenistanyň garawum.info.org proxy saýtlar arkaly girip bolar. Hormatly dinleýijiler, mundan 23 ýyl ozal gurulan meçidin ýykylmagy barada siz näme pikirde? Siziň ýaşaýan welaýatyňyzda, şäheriňizde ýa-da etrapdyr owaňyzda ýykylan meçidler barmy? Bu barada öz pikir araşlaryňyzda bellikleriniňizde biziň bilen paýlaşmaksyňyz biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde hatur edip bilersiňiz. Şeýlede biz şuny ýer bilen okuýjylarymyzdan Türkmenistanda dini ibadatlaryňyzda berja edip bilýäňizmi diýip soradyk. Häzir olaryň bu soraga galdyran jogaplarynyň käbirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Biraz pikirimi aýtsam diýip özüni tanıştyran okuýjymyz ibadet etjek adam üçin mümkinçilik bar. Ejem kakam ýol berenok. Ibadet etmek niýetimde bar. Soňra meçid udakda ýerleşýär. Özümiz hemmämiz işlemeseň hem bolanok. Meçide gidip geljek bolsaň hem öýümizden ortaça 2 saat gerek bolýar. Golaýmyzda bar bolsa wagt tapyp nädewam bolsa giderdim diýip öz pikirini beýan edipdir. Öz adyny türkmen diýip tanadan okuýjymyz gysçak bolýarlar, emma ekirji eňlenip durlar. Wahabilikden we igilden goranmak üçin gysçak bolýasyp gep gürüňi ýaýradan bolýarlar. Asyl maksat bolsa kommunizmi dikeltmek. Ursiýetde terbiýalanlar ýurdu dolandyrjak bolýarlar. SSR dikeltmänjik geçersiňiz. Sebäbi ýagdaýlar siziň arzularyňyza gawat gelmeýär diýip öz pikirini beýan edipdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire etjek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir araşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmaksyňyz, sizi hem azathabar.com web saýtymyzda syýahat etmäge çağırýar. Web saýtymyzda Türkmenistanyň ýaňy hem belläp geçişmede ýaly garawum.info arkaly girip bilersiňiz. Türkmenistanda sagdynlyk we bagtyarlyk aýy atly çäre dowam edýär. Bu çäräniň dowamynda döwlet işgärleriniň, ýokary hujaýlarynyň, studentleriniň çağlar baglarynaky çağlaryň gatnaşdyrylmagynda sport maşyklary geçirilip, tigirli ýörüşler gurnalýar. Bu ýörüşlerde meniň ulagym, meniň saglygym ýaly bannerler göterilip, tigir sürmeklik mahabatlandyrylýar. Emma ýurtdan gelip goşan maglumatlarda sport aýynyň dowamynda köçeler ýapylyp tigir sürilse-de, Aşgabatyň köçelerinde tigir sürmek üçin niýetlenen ýörite ýollaryň ýokdugy habar berilýär. Azatlyk radiosu bu meseleniň jekmejekleri bilen gyzyklanyp, Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amanrada şunlar Türkmenistanda tigir sürmek sportu mahabatlandyrylýar. Emma şol bir wagtda Aşgabatda tigir sürmek üçin niýetlenen ýörite ýollaryň ýokdugy hem habar berilýär. Bu näme derejede hakykata gawat gelýär? Aşgabat şäherinde tigir sürmek üçin niýetlenen ýollar, köçäniň gatlaryny ýörite ýollar ýok. Häzirki wagtda 5 aprelden bäri Türkmenistanda
sağlık hem de baktiyarlık aidi patlandırılan bir aylık geçirilen yönü şu bir aylığın devamında da şehir köşelerinin özünü tığır sürmek, tığır yağışlarını getirmek mümkünsülüğü yok. Ol ihragan şehrin ilersetine gün ortasındaki köpekler deyip patlandırılan prospektin uğruna yağışları getirilen yönü sol tığır sürüyenlerin katlıoğlu mümkünsülük öğretmek için şehir köşeleri her işini yapılıyor bir piyadaları değil, avtologlar suyla ulu kıyınçılık görüyor. Bunu aytmak gerek, şehrin özünde değil, şehrin başında getirecek tığır yağışçının adamlar ulu kıyınçılıklara duçar oluyorlar. Tekrar Aman Murada, bu sport aýy diýilip atlandyrylýan çäre gutorandan soň ýaşaýjylar şäherin köçelerini tığır sürüp bilýärlermi? Şeýle mümkinçilik barmy? Aşgabat şäherinde tığır sürmäge bir aýlyk tamamlanandan soňra hiç çeşitli mümkinçilik garanyň sebäbi öňde aýtdym, tığır sürmek üçin ýürüýte niýetlenen zorluklar ýok. Ine tığırı sürjek gatyz dahi ösçenler üçin İyi seherde entek adamlar işe yine gayra gitmeke köşe sıkıp yada olmak seyliyakların çağınına tırtırma mümkünsülüğü var. Aman Murada, yurtdan gelip goýşan maglumatlarda tığır sürüp köçe çıkan ýaşaýjylaryň polisiýa ýol gödökçilik gullugynyň işgärleri tarapyndan saklanýandygy barada hem maglumatlar bar. Siz şeýle ýagdaýa duş gelip gördüňizmi? Bir juda dogry maglumat. Paýtagtda köçe ýol hereketiniň gowsuzlygyna gödökçilik edýän gullugynyň işgärleri tığırly köçe çıkan islenli adamy saklaýarlar. Olarlarına sorayan zatları tığırın öğüne değişikliği hakkındaki seninle bir tasdikleyici dokument, resmi dokument var mı diyorlar. Hali verse de onun bolmanını avtolog sürmäge ya da olmasa motosiklet sürmäge seninle hukuk veren şahadatnam var mı diyorlar. Yine şoları görköz bilmesen onu sana iki tane yağdaya karşıya birinci yağday köşe yol hareketine gödökçülük edýän gullugyň işgärleri hiç esasy bolmasa da sen elinden tüzüň alıp onu içeri işler bölümüne yani polisiýa departamentine alıp gidip bilýärler. İkinci yol bu ansat yol şolary para peşkeş bersen olara göz yumýarlar. Senem tüzüň bilen öz ýoluň dowam edýän akdyýany gördüňmi göremok bilen ýagdaý emele gedýär. Aman Murada, bir näçe ýyldan bäri ýem döwlet işgärleri, talipler sport aýy diýilip atlandyrylýan çäreniň dowamında tığırlar satyn alýarlar. Şu satyn alynan tığırlar şu bir aýlyk tamamlanandan soň näme edilýär, näme bolýar olara? Adatça şu tığırlar okuw aýynyň ýa-da edara kähhananyň ýürüýte niýetlenen zaýlaryna saklanýar. Ol ýa tığırysının eskiligine bolsa da şonu tığır satın alan bolsa ol belli bir müddeti selli belli bir mikrojy selli öz satın alan tığırına eskilik koğun yitirýär ol edaranyň kärhananyň netlenen ýerine gulpatdyna saklanýar. Aşavatly ýazyjy Aman Murad Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligimizi diňlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizde efire giden maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi Facebook we Kontakt sosial ulamlaryna, sahypalarymyza goşulmaga çağırýas. Bu ulamlarda bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy, Azat habar ýazyp tap bilersiňiz. Şeýle-de biziň bilen Line sosial ulam arkaly hem habarlaşyp bolar. Bu ulamda kysalgymyz Azat habar. Gaderli dinleyijiler, şunun bilen habarlar günnälik gepleşigimizi hem geçirip oturýas. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sähra alyp berdym. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.